ölmän käm bir leylim diýdarlaşaly. Boljoga da öljoga çäre ýok, ölmän käm bir leylim diýdarlaşaly. Bir aýra saljaga da çäre ýok, ölmän käm bir leylim diýdarlaşaly. Hayallap barýanlar ýüregimiň urşy janmalýanlar, kätede borşy durjaga meňde munyň bu durşy jan leylim, bal leylim, ölmän käm diýdarlaşaly. Tilden alýanlar ysgynmadarym, tilden ýetýänler gelip ýadar, geç kalmaldan görsedim bir diýdaryň, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Yürek çiýişip tawmanyny ursaga dura dayanmaga bermän terse wagtymyzdan bir wadada dursa, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Demim gasyp dem etmän demmedir aýyl boýber dura deňmeýin nokot goýber keçen, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Howap barýa tenimdäki gylgynym doňyan ýalyk tenne gyrmydygan men tak hiç bolmaz kaçykdan kaçanym, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Yürekdäki ýaram bar hawl olup barýanlar, jan leylim janym alyp burun gitmän käle gabra salyp, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Resul berdi ajaly etmän ka gelip janyny ýylyp ýaka tutmän ka gara ýerem goýuny açyp ýutmän ka, ölmän käm jan leylim diýdarlaşaly. Gara ýerem goýuny açyp ýutmän ka, ölmän käm bir leylim diýdarlaşaly. Ölmän käm bir leylim diýdarlaşaly.